Haýýat suwy. Ýokary hilli we ekologiýa taýdan arasda bolan önümiň harit nyşany, altyn jyga nyşany bilen fiýlalanan ýeke-täk suw. Haýýat suwy bize gelmeden öňürti nähili önümçülük ýagdaýlaryny başdan geçirýär. Suwdan boşan gaplar haýýat hukuky kärhanasynyň ambaryna ine şu ýagdaýda getirilýär. Soňra bolsa gaplar ýürüýte tekçelere ýerleşdirilýär. Soňra bolsa gaplar ýürüýte ýuwjy enzamy iýerleýär. Esas bellemelde bir ýerde ähli işler awtomatlaşdyrylan usully ýürüýte enzamlar arkaly ýerine ýetirilýär. Ýuwjy enzama girmeden öňürti ähli işgärler ýürüýte dezinfeksiýadan geçmeli. Anha enzama girmeden öňürti ýürüýte şuňaly dezinfeksiýadan geçmeli. Daşy arassalanan gaplar soňra şu enzama getirilýär. Bu enzamda bolsa bu gaplaryň içi göwnejay arassalanýar. Şu enzamyň içinde şol gaplar jemi 28 sapar ýuwulýar. Ine bu orta arassalanan gaplaryň soňky gödöwçülük nokady ýürüýte işgärler durup arassalanan gaplar gözden geçirýärler. Ondan soňra bu enzama ýollaýarlar. Madal arassalanan gaplar soňky gödöwçülük nokadyndan geçirilenden soňra ýürüýte suw guýjy enzama ýollanýar. Görşüňiz ýaly suw guýjy enzamyň jörnügi gaplara degmeýär. Bu orta haýýat hukuky kärhanasynyň alyp barýan arassalyk kadatynyň aýratyny göpürýär. Ine bu enzamda bolsa arassa suw guýulan gaplar gapaklanýar. Ine bu ýerde bolsa gapaklanan gaplara haýýat hukuky kärhanasynyň ýürüýte etiketkesi berkidilýär. Bu enzam bolsa şol etiketkany berkidýär. Ine bu ýer bolsa arassa, taýýar, süýji suwly gaplaryň soňky gödöwçülük nokady. Şu tüsän görýäňizmi? Näme diýýäňiz? Bu ýerde taýýar önümiň önürlen seneti lazer usulyna ýazylýar. Ine bu ýerde bolsa taýýar önümler selafan gaplara gaplanýar. Bu olsa önümçülük en soňky nokady. Taýýar önümler ýürüýte tekçelerde goýulýar, ondan soňra müşterilere uğradylýar. Görşüňiz ýaly bu ýerde ähli zat awtomatlaşdyrylan enzamlar arkaly ýerine ýetirilýär. Müşterilere uğradylýan haýýat suwy polikarbonat materialynyň öndürilen gaplara gaplanýar. Bu material häzirki döwürde dünýäň öten döwletlerinde ulanylýar. Polikarbonatdan öndürilen gaplara gaplanan suw özüniň düzümini, hilli üýtgetmeýär. Suwuň düzümindäki peýdaly maddeler etli wagt saklanıp kalýar. Şeýlelik bilen suwuň yaramlyk möhleti ençeme aýa dowam edýär. Edil häzir haýýat hukuky kärhanasyna öz boluşly aksiýaň dowam edýänligini size ýatladan bilýär. Meselem bir kärhana suwundan beýlek kärhana suwuna geçsek bolsaň, o kärhana beýlek kärhanaň gabyny almaýar. Ýöne edil häzir haýýat hukuky kärhanasy etlenlik kärhanaň gabyny ýerine alýar. Şeýlelik bilen ýokary hilli hemde ekologiýa taýdan arassa harit nyşany bolan altyn jyga nyşanyna eýe bolan haýýat hukuky kärhanasynyň en kämil polikarbonat materialynyň öndürilen gaplarda ajaýyp suwuny içip jana lezzet tapyň.